Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 28-nji awgusty hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi tanış edýärim. Pakistanyň Premier Ministri Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň Awganistandaky uruş boýunça strategiýasynyň şowsuzlyga duçar boljagyny aýdýar. Ilkinji günden başlap biz Awganistanda harby strategiýanyň işlemänligini we işlemejegini açyk aýdypdyk diýip Premier Ministri Shahid Khan Abbasi Bloomberg News neşrinde 27 awgustda çap bolan interwýusynda aýtdy. Abbasi bu arada syýasy beýanatyň edilmeginiň zerurlygyny aýtdy. Pakistanyň hökümet başçysy wezipesine 3 hepde mundan öň geçen Abbasi Islamabadyň goňşy Awganistanda terrorçylara garşy görüşe boldaýan wagtynda konfliktiň Pakistana aşmagyna ýol bermejegini duýdurdy. 21 awgustda Trump öz administrasiýasynyň Awganistan babatynda täze we has agressiv ýodasyny saýlap alanlygyny ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky goşunlar Awganistanda 16 ýyl bäri Talibana, Al-Qaida we Kabuldaky hökümeti agdarmaga tynanşýan beýleki ekstremist topurlara garşy töweşýärler. Trump Washingtonyň golandaky harby baza deden çykyşynda uruşda ýeňişe çağırdy we öz strategiýasynyň tötenleýin wagt şertlerine esaslanman ýagdaýa görä boljagyny bellädi. Trump'ın çykyşynyň ideýany Birleşen Ştatlaryň Gorunmak sekretary Jim Mattis Birleşen Ştatlaryň we beýleki ýurtlaryň Awganistana has köp goşun iýermeginiň ehtimallygyny aýtdy. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew 15 oktýabrda prezidentlik saýlawlarynyň ideýany özüniň wezipäni terk eden soň öz ýaranlarynyň häkimiýeti elinde saklajagyna we öz siýasatyna erjegine umyt baglady. 28 awgustda Ozgon şäheriniň ýaşaýjylary bilen geçiren duşugynda Atambayew prezidentlik saýlawlaryna dalaşkar Sooronbay Jeenbekowy özüniň dosty atlandyrdy we onuň saýlawlara gatnaşmak üçin terk eden wezipesine hökümet başyna geçen Sapar Isakowy öz garaşygyndaky adam hökmünde häsiýetlendirdi. Meniň wezipeden çekilmegimden soň meniň dostum prezident bolar. Meniň taýýarlan hem östüren ýaş dostum ýakynda premier ministr wezipesine berlendi. Men olaryň meniň işlerimi dowam etdirjegini hem meniň başlanlarmy tamamlajagyny umyt edýärin diýip Atambayew aýtdy. Jeenbekow we Isakow ýurdun konstitusiýasyna görä prezidentligi bir möhlet bilen çäklendirilen Atambayewyň ýakyn ýaranlary hasaplanylýarlar. Tanqidçiler Atambayewyň prezidentlik saýlawlaryndan soň hem 6 million ýylatly ýurtda öz täsirini saklamak üçin ýol gözleýänligini aýdýarlar. Eýranly meşhur dissident we ýurdun öňkü daşary işler ministri hem Ayatullah Khomeini ýakyn bolan Ibrahim Yazdi uzağa çeken keselçiliginiň netijesinde 86 ýaşynda aradan çykdy diýip ýarym resmi İSNA täzelikler agentligi habar berdi. Maglumata görä Yazdi Türkiýanyň İzmir şäherinde şiş keseline garşy bejirgi alan ýerinde ýogalypdyr. Onuň cesediniň Eýrana eltilip Dogduk şäherinde Kazwinde toprağa beriljegi ma'lum edildi. Yazdi ençime ýyllap sürgünlükde Birleşen Ştatlarda ýaşady we Şah Muhammed Reza Pahlawa garşy görüşipdi. Ibrahim Yazdi 1971-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň raýaty boldy. 1979-njy ýylda Eýran rewolýusiýasyndan soň Eýrany dolandy we premier ministr Mehdi Bazarganyň geçiş hökümetinde daşary işler ministri wezipesinde işledi. Türkmenistanyň ýaşlar ýygyndy komandasy 2018-nji ýylda Täjikistanda geçiriljek Aziýa 2018 oýunlarynyň saýlap alyjy tapgyryna gatnaşmakdan çekildi diýip Avesta agentligi habar berdi. Saýlap alyjy ýarış 20-nji we 24-nji sentýabr aralygynda Gisar şäheriniň merkezi stadionunda geçiriler. Oňa Täjikistanyň, Siriýanyň, Maldiv adalarynyň we Amanyň ýaşlar ýygyndy komandalary gatnaşarlar. Kazakstanyň Karagandy şäherinde Sowet döwrüniň meşhur rock aýdymçysy Viktor Tsoy'un ýadygarlygy açyldy. 26 awgustda geçirilen dawara aýdymçynyň hakaty gatnaşdy. Tsoy we onuň kino atly rock topary 1980-nji ýyllaryň aýagynda Sowet Soýuzynda ören meşhurdy. Onuň aýdymlary azatlygyň we syýasy özgörüşlikleriň simwoluny öwrülipdi. Viktor Tsoy 1990-njy ýylyň 15-nji awgustynda ulug helakçyliginde aradan çykdy. Viktor Tsoy özüniň Gün atly ýyldız atly meşhur aýdymyny 1988-nji ýylda Almaty şäherinde ýazga alypdy. Onuň kagasy Robert Tsoy 1938-nji ýylda Kazakstanda doldy. Almatynyň häkimetleri Tsoy'un ýadygarlygini sentyabr aýynda açmagy planlaşdyrýanlygyny şu aýyň başynda ma'lum edipdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň serket goşunlarynyň ýol başçysy Begenç Gündogdaýewiň harby derejesiniň peşeldilmegi geçen aýda Islam döwleti atly toporuň söwüşçüleri bolmakda guman edilýän 4 adamyň saklanmagy bilen bagly diýip Azatlyk radiosynyň çeşmeleri habar berýärler. Azatlyk radiosu söwüşçü bolmakda guman edilýänleriň geçen aýyň aýagynda Türkmenistanyň döwlet serhedinden geçmäge synanşanlygy barada habar berdi. 15 awgustda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow general-mayor Begenç Gündogdaýewiň harby derejesini özibe borçlaryny kanagatly berja etmänligi hem öz gol astyndaky gulluklara gözükçüligini goşudanlygy sebäpli polkownik derejesine çenli peteldipdi. Prezidentiň bu permanyndan habarly çeşmeleriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, bu karar Islam döwleti toporunyň söwüşçüleri bolmakda guman edilýän 4 adamyň Ahal vilayatynyň Kaky etrafynda ele salynmagy bilen bagly bolupdyr. Azatlyk radiosynyň çeşmesiniň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň birnäçe işgärine salgylanyp aýtmagyna görä, Gündogdaýew hut iýul aýynda ýüze çykan şol waka bilen baglylykda harby derejesinden mahrum edilipdir. Üstesine prezident Berdimuhammedowyň öz harby ukybyny görkezip geçiren türgenleşikleriniň hem söwüşçü bolmakda guman edilýänleriň döwlet serhedini bozmagy bilen bagly wakanyň ýa-da gabat geçirilendigini çeşmämiz belledi. İyul ayının ortalarını Ahal ve Marv vilayetlerinin territoriýasyny Islam döwleti toporunun söwüşçülerini tutuk etmek boyunça ýürütü operasiýa geçirildi. Serhet goşunlaryny ýolbaşçylyk edýän Gündogdaýewiň harby derejesini hut şonuň üçin peseltdiler. Milli Howpsuzlyk komitetiniň işgärleriniň maňa aýtmaklaryna görä, Türkmenistanyň territoriýasyny Kaky etrawyny Islam döwleti bilen bagly 4-5 adam geçipdir. Üçsünü saklapdyrlar, emma bir näçe adam geçipdir we ilatyň arasynda ýitip gidipdir. Olaryň iýidi ýitirilipdir. Onuň ählisi Türkmenistanyň raýatlary, olar İran tarapyndan geçipdirler. Prezidentiň gatnaşmagynaky duýdansyz harby türgenleşiklerim şol waka bilen bagly bolupdyr. Mundan 2 hepde geçen soň onuň serhet goşunlaryny ögenligine garamazdan ol general Gündogdaýewi polkowniklik derejesine çenli peseltdi. Diýip bu ýagdaýdan ygtybarly çeşme Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Iýul aýynyň aýagynda Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Iran we Awganistan bilen serhetlerinde hususanda Awganistanyň Demirgazagyndaky Herat vilayatynyň söwüşçü bolmakda guman edilýän adamlaryň Türkmenistanyň territoriýasyna geçenligini Gorunmak ministrligindäki çeşmesine talgylanyp habar berdi. Söwüşçü bolmakda guman edilýänleri saklamak boýunça şol operasiýa özüniň hem gatnaşanlygyny aýdýan ofiseriň sözlerine görä, Türkmenistanyň harby aňtaw gulluklarynda soňky aýlarda türkmen topragyna söwüşçü bolmakda guman edilýän onlarça adamyň geçenligi barada hem maglumatlar bar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň ofitseriniň Islam döwleti toporunyň söwüşçüleri bolmakda guman edilýänleriň ele salynmagy baradaky maglumatlaryny beýleki garaşsyz çeşmelerden tasdikladyp bilmedi. Emma ýene iksany çeşme agdalan regionyň goşmaça güýçleriň we harby tehnikanyň iýerilenligini tasdiklady. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň territoriýasynda Islam döwleti stilindäki teraktlaryň ähtimallygy barada daşary ýurt tarapyndan aňtaw maglumatlaryň berilenligini Türkmenistanyň güýç idaralaryndaky çeşmelerine salgylanyp iýun aýynda habar berdi. Şeýlede çeşmeler Islam döwleti topory bilen ara baglanşykda guman edilýän Türkmenistanyň 4 raýatynyň agdalan daşary ýurtdan çykarylanlygyny aýdypdy. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň serhet goşunlaryna 2016-njy ýylyň mart aýynda ýolbaşçy bellenen Begenç Gündogdaýewiň harby deresesinden mahrum edilmegi ilkinji gedekdäl. Gündogdaýewiň 2011-nji ýylda Gorunmak ministri bolan döwründe onuň wezipe borçlaryny kanagatly berja etmänligi sebäpli harby deresesi peseldilipdi. Şol döwürde prezidentiň gaharlanmagyna hawadan şäherinde ok däri saklanýan skladda dören partlama sebäp bolupdy. Resmi maglumaty görä 2011-nji ýylyň 7-nji iýulynda hawadanda bolan partlama zerarly 15 adam wepat bolupdyr. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com
Siz suratlarınızı we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Mälikuli Berdimuhammedow adyndaky medal döredildi. Ýöne ol döredülen medalyň haýsy ýagdaýlarda nähili hyzmat bitiren raýatlary beriljekdigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Prezidentiň kakasynyň adyny göterýän täze medal Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň kakasy Mälikuli aganyň mertligine bagşlanan täze eseriniň Mert ýigitler gaýrat üçin dogulýar atly kitabynyň çap edilmeginiň ýa-ýanyna gawat geldi. Döwlet eýçiligindäki Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, şenbe güni Türkmen parlamentiniň 5-nji çağırylşynyň nowatdaky mejlisiniň garamagyna hödürlenen kanunçylyk namalarynyň taslamalary bir agzdan kabul edildi. Parlament agzalary Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi, Türkmenistanyň at gazanan sport ustady diýen hormatly atlary döretmek hakyndaky kanunlary hem kabul edipdir. Türkmen prezidentiniň kakasy Mälikuli Berdimuhammedowyň adymyndan öň İçeri İşler Ministrliginiň 1001-nji harby bölümine hem dakylypdy we 1913-nji ýylda harby bölümiň täze binasynyň öňünde onuň heýkeliniň açylış dawarasy da boldy. Türkmen prezidentiniň kitaplaryny onuň esasy meňzemek isleýän şahsiýetiniň atasy Berdimuhammed Anaýew bolanyny aýdylýar. Berdimuhammedow prezident bolandan soň ozal ady eşitilmedik atasynyň adyny ebedileşdirmekde hem esli iş etdi. Mysal üçin 2014-nji ýylda Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň 1-nji ýöreteleşdirilen harby mektebine Berdimuhammed Anaýewiň ady dakylypdy. Bundan öň prezidentiň diňe öz hakynda aýdym aýdylyp, atasy we kakasy hakynda eserler çap edilen bolsa, soňky döwürlerde döwlet telewizioniýasynda Berdimuhammedowyň ejesi, Oglawat ejäniň hormatyna hem aýdym aýdylyp başlandy. Ol aýdymda prezidentiň ejesi, gahrmany, arkadagy dünýä indiren ýeni hökmüne wasp edilýär. Şeýle de synçylar Berdimuhammedowyň soňky döwürlerde ogly Serdary wezipe baskan çaklaryny görnetýän ýokur çekýänligini belleýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy Ministrligine değişli ençeme idaranyň işgärleri ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna 200 manat bermäge borçly edildiler diýip Türkmenistandan Alternativ Habarlar neşri ýazýar. Neşriň 27-nji awgustda çap eden maglumatyna görä, bu pulun 150 manada Aziýadanyň açylyş dawarasynyň biletleri, galan 50 manady bolsa adamyň şahsiýetini tanıtmaga niýetlenen döşüňe dakylýan ýörite belgi üçin ýygnalýar. İşgärlerden pul aldy ýoly bilen alýarlar. Mundan bir hepde çemesi öň işgärleriň ählisinden olaryň Aşgabatda ýazga durandyklary hakyndaky maglumatlary barlamak üçin diýilip pasportlaryny getirmek talap edilýär. Şondan soň olary dokumentlary ýygyny almak üçin Aziýa oýunlaryna hökmany pul tawşyrmalydyklary, ýogsam olaryň işden kowuljakdyklary duýdurulýar diýip neşir Köpetdağ etrawyna garaşly Jemaat Hojalygy idarasynyň işgärine salgylanyp ýazýar. Bu maglumata Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeler hem tasdiqlap, ýöne onuň möçberiniň 100-120 manat aralygynda dygyny aýdýarlar. Şeýle de Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan Köpetdağ etrawyna garaşly Jemaat Hojalygynyň we 14-nji öý dolandyryş edarasynyň işgärleriniň ony golaýy özlerinden ýygnalan pullaryň Aziýa oýunlary üçin dälde texniki instrumentler üçin diýilip alınandygyny belleýär. Şu aýyň 8-inden bäri bizden pil, sügse, şuňa meňzeş texniki instrumentler üçin diýilip pul ýygnalýar. Azrak aylyk alýanlardan 100 manat, köprek aylyk alýanlardan 120 manat möçberinde pul tawşyrylmaly diýildi. Bu zatlary almak üçin şu güne çenli döwlet büdjetinden ýörüte mali serişdeler goýurylypdy.
onsoň işärlerin ählisi diýen ýaly ýollaşçylaryň bu puly öz jüwlerini urmak üçin ýygynýandyklaryny bilýärler. Ýöne köpimiz welaýatlardan gelen işçiler bolanmyz üçin işden kuwlaýmaly diýip sesimizi çykaryp bilmedik. Dip Köpetdağ etrawyna garaşly Jemaat Hojalygy Edarasynyň işgäri gürrüň berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadylygyny soran bu işgär ýolbaşçylaryň pul ýygnamak çäresiniň mundan ozal hem bolandygyny, ýöne özlerinden ilkinji gedek şeýle uly möçerde pul alınandygyny sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosu bu mesele dogrusunda Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligi, Köpetdağ etrap häkimligi we 14-nji öý dolandyryş edarasy bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Aziýa oýunlaryna meýletin gatanç diýilip döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň şol sanda çağlar bagynyň terbiýetçileriniň zähmet haklarynyň saklanyp alynýandygy we türkmen telekeçileriniň döwlet haýryna uly möçerde maliýe terişdesini geçirmäge mejbur edilýändigi baradaky maglumatlar mundan bir ýyl çemesi öň peýda boldy. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan guruluşy kärhanalarynyň bir näçesiniň eýesi Aziýa oýunlary üçin meýletin diýilýän mejburi pul himayatyny etmek barada döwlet tarapyndan berilen görkezme sebäpli öz işini towtudyp firmalaryny yapmaga mejbur bolandyklaryny gürrüň beripdi. Mundan başga 12-nji martda Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri Türkmenistanyň syýahatçylyk baradaky döwlet komiteti tarapyndan ýurtda syýahatçylyk işi bilen meşgullanýan döwlet we hususy syýahatçylyk kärhanalary uğradylandy aýdylýan hatyň nusgasyny çap etdi. Şu ýylyň 25-nji fevralynda bu komitetiň başlygy Serdar Çolukow tarapyndan gol goýulan ol hatda döwlet we hususy kärhanalaryň işgärleriniň Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryna meýletin gatanç etmekleri barada prezidentiň ýürüýte kararynyň bardygy aýdylýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň döwlet mediýasy Aşgabatda täze 3 mekdebiň açylyş dabarasyna taýýarlyklaryň görülýändigini meýelmeden mahaly, şäherde mundan bir näçe aý öň açylan çağlar wagynyň şinidem ulanuşy berilmeýändigi aýdylýar. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň 25-nji awgustda beren maglumatyna görä, täze okuw ýylynyň başlanmagy we 1-nji sentýabrda bellenjek Bilimler Güni münasibetli Aşgabatda 3 sany orta mekdebiň açylyş dabarasy amala aşyrylar. Olaryň 3-si 600 okuwçy niýetlenen, 2-si 720 orunlukdur. Emma käbir Aşgabatlylar resmi mediada täze desgalaryň açylýanlygy ýygy-ýygydan yglan edilse-de, öňden açylan desgalaryň ençemesiniň henizem ulanuşyga berilmeýändigini aýdýarlar. Aşgabat şäheriniň Parahat 7-1 etrapçysynyň ýaşaýjysy 30 ýaşly Ogul Nur bu etrapçyda 2016-njy ýylda dawara bilen açylan 114-nji çağlar bagynyň şinidem işlemän durandygyny aýdýar. Ýaşaýyş jaýlary ýumrulyp, Parahat 7 etrapçysyna ilatyň mejbur göçürilip getirilendigine inni 5 ýyl gowrak wagt boldy. Emma bu etrapçyda mekdepleriň çağlar baglarynyň ýetmezçiligi henizem ýiti duýulýar. Ýaşaýjylar öz çağlaryny şäheriň dürli künjeklerini, öýden amatsız bolan etraplarda mümkinçilik tapan mekteplerine çağlar baglaryna yerleşdirýärler. Bu bolsa çağlar üçin, enatalar üçin uly kynçylyk. Ýaş çağlary mektebe gidip okuw guturan soň öý alyp gaýtmak üçin bir adam meşgul bolup, beýleki zerur işlerinden galmagyna getirýär diýip Ogul Nur aýdýar. Uly dawara bilen açyly diýilýän 114-nji çağlar bagy şu ýylyň awgustyndan çağlary kabul edip başlady diýip bu etrabyň ýene bir ýaşaýjysy 30 ýaşlarynyňky Jemil aýdýar. Jemiläniň sözüne görä, çağlar bagynyň açylmagy bilen onuň üpçünçiliginiň doğrulugyna diýen ýaly ol ýere çağlaryny yerleşdirýän enatalaryň boýnuna düşüpdir.
her çağanyň enatynyň çağanyň oturmak üçin oturguç, yatmak üçin yorgun düşök, iyip içmek üçin gapgaç, okuw ýazyw işler üçin renkli kagızlary, galam kagız, harplary öwrenmek üçin gerek bolan okuw esbaplary talap edilýär. Bu zatlary jemlemäge wagt tapmaýanlardan pul talap edilýär. Esasanam oturguç üçin 40 manat, yorgun düşük üçin çağı başyna 40 manat talap edilýär. Sebäbi bu zatlaryň her topar üçin bir meňzeş bolmalydygy aýdylyp, pul toplanyp, ony çağılar wagynyň işgärleriniň satyn almalydygyny aýdýarlar diýip Jemile gurrun berdi. Şeýle de bolsa, henide çenli bu çağılar wagynyň çağılary kabul etmeýändigini we onuň boş duranlygyny hem ol sözüniň üstüne goşdy. Şu ýylyň awgust aýynyň başynda Parahat 7 etrapçasyna dawara bilen açylan saglyk öýü hem heniz ýaşaýjylary gereginçe hyzmat edip bilmeýär. Ol ýerde maşgala lukmanlary, näsaglary kabul etseler-de, näsaglara ýazylyp berilýän reseptler üçin goýulýan möhür, ştamp ýaly zatlar heniz taýin bolman soň ýaşaýjylar bu zatlar üçin ololky 8-nji saglyk öýüne gitmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Adatlyk radiosu ýokurdaky gurrun edilýän meseleler dogrusyny Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen habarlaşanyny bu maglumaty tasdiklatmak ýa-da inkar etmek başartmady. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow anawny ýurdun paýtaçylaryna ak pata berip, olaryň bu ýyl uly zähmet üstünliklerini gazanjakdyklaryna berk önam bildirdi. Bu waka ýurdun käbir welaýatlarynda döwlet işgärleriniň paýta ýygymyna eýem çekilip başlanandygy barada resmi derejede tasdiklanmadyk maglumatlaryň ýaýramagynyň ýa-da gawat geldi. Prezident Berdimuhammedowyň anawny hökümet maslahatyna beren ak patasyna görä, paýta ýygymy mögsümi 30 awgustda ilki ahal Mary we Liwap welaýatlarynda başlanar. Ýurdun Demiradyk welaýaty bolan Daşowdaky paýtaçylar ýygymy 6 sentýabrda başlarlar. Türkmenistan bu ýyl 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny ýygnamagy planlaşdyrýar. Adat bolşaly Türkmenistanda köpçülikliň paýta ýygymyny ilki prezident tarapyndan ak paýta berilmegi soň welaýatlarda ýaşullaryň gatnaşmagynda ýygym dawaralarynyň gurnalmagy bilen başlanýar. Emma Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri bu çäre eýem 15 awgustdan girişlendigini, ýurdun Mary we Liwap welaýatlarynda türkmen häkimetleriniň döwlet işgärlerini paýta ýygym kampaniýasyna çekip başlandygyny habar berýär. Neşriň 25 awgustda beren maglumatyna görä, orta mekdeplerde paýta meýdanlaryna häzirlikçe tekniki işgärler, şol sanda tam süpürjiler we garawullar uğradylýar. Geçen ýyllarda ýaly bu ýyl hem adamlar ýerden saat 6-da yerli häkimetler tarapyndan kesitlenen ýere barmaga mejbur edilýär. Olary awtobuslara mündürip paýta meýdanyna alyp gidýärler. Olary bilim edarasynyň işgärleri, polisiýa we raýat eşigindäki adamlar tarapyndan gözükçülük edilýär diýip neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp ýazýar. Dürli mekteplerden we çağlar baglaryndan ýygnanan 37 adamy, ýagny hemmämizi Wekilwader etrafyndaky bir paýta meýdanyna getirdiler. Öňküsýaly hemme adam ýürüýte eşikli we fartukly bolup, olaryň iýjek naharlar hem ýanlarynda. Paýta alınıp gidilen döwri aýlyk hem berilýär. Geçen ýylkydan tapawutlykda bu ýyl kärenetçiler 1 kilogram paýta üçin 40 teňe töleýärler. Bu geçen ýyl munyň ýarsyna barabardy. Galan zatlar öňküsýal saklanyp galýar diýip neşir Mardaky çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Şeýle ol häzirki wagtda paýta hasylynyň azdygyny sözüniň üstüne goşýar. Geçen ýyl ýurdun gündorunda we gün ortasynda paýta ýygymyny awgust aýynyň ahirinde, Demiradykda bolsa sentýabr aýynyň 2-nji hepdesinde başlanypdy diýip neşir
belleýär. Azatlyk radiosu bu mesele doğrusunda Mara we Lewap vilayetleriniň baş bilim edaralary bilen habarlaşanda orta mektepleriň tekniki işgärleriniň paýta ýygyna alınıp gidilýändigi barada maglumatlary häzirlikçe tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Türkmen hökümetiniň paýta möwsümi döwrü 10 miňlerçe raýaty zor bilen ýygym işlerine çekýändigi aýdylyp, Türkmenistan halkara hukuk toparlary tarapyndan paýta ýygymy möwsüminde mejburi zähmeti ulanmakda tanqid edilýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň şu ýylky adam gaçakçylygy hasabatynda aýdylmagyna görä, Türkmen hökümeti büdjet işgärlerine şol sanda muallimleri we lukmanlary temmi bermek haýwatlary bilen mejburi ýagdaýda paýta meýdanlarynda ulanýar. Şol bir wagtda bu kampaniýany hasaba almakçy bolýan garaşsyz gözegçileriň her türlü basyşlara, jerimelere we gynamalara sezewar edilýändigine nygtalýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Ors prezidenti Vladimir Putin judo ýarşy şeýlem premier minister Viktor Orban bilen gepleşik geçirmek üçin 28 awgustda Wengriýa gelýär. Bu Putiniň üstümizdäki Ýewropa Birleşigine we NATO ýaranlygyna agda döwlet bolan Wengriýa eden ikinji saparydyr. Wengriýa Ýewropa Birleşigine durýan beýleki döwletler bilen deňäninde Orsiýet bilen has ýakyn gatnaşyk saklýar. Kremliň bildirmegine görä Putin judo boýunça Budapeşte geçen dünýä çempionatynyň açylış dawrasyna gatnaşar, şeýle Orban bilen iş duşugyna geçirer. Judo boýunça Kara Goşokly Putin Halkara Judo Federasiýasynyň hormatly prezidenti. Habarlarda aýdylmagyna görä Wengriýanyň ýeketäk ýadro stansiýasynyň östürilmegine Orsiýetyň oýnan roli üçin Debrecen Universitesi tarapyndan Putin'e hormatly raýat sylagy berilir. Orban 2014-nji ýylda Moskwa eden saparyna Budapeştiň 130 kilometr günortasynda Pakistan yerleşen stansiýany giňeltmek üçin 10 milliard euro garys pul almak boýunça Orsiýet bilen alalaşdy. Saparyň dowamynda Putiniň Ýewropa Birleşigine Orsiýete iň ýakyn durýan ýurt bolan Wengriýa bilen gatnaşyklary güýçlendirmäge synanyşmagyna garaşylýar. Orban ýygy-ýygydan Putini taripleýär, tanqidçiler bularyň ikisiniň de raýat hukuklary we metbuat erkinligi ýaly türlü meselelerde halkyň protestlerini ýatyrmak üçin şol bir çärelerden peýdalanýandyklaryny aýdýarlar. Brüssel bilen Wengriýanyň goňşulary iki ýurduň arasyndaky gatnaşyk Ukrainanyň eski işlerine karşımak sebäpli 28 agdaly Ýewropa Birleşigi tarapyndan Orsiýetyň garşysyna giýilen sanksiýalarda Birleşigiň agdy birligine ziýan ýetirmegi mümkin diýip alady bildirýärler. Orsiýet 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krym ýarymadasyny bekanun özüne birikdirdi. Ol şeýle-de Kiýewdäki hökümete garşy alyp barýan uruşlary günnägor Ukrainada 10 miňden ýadak adamyň ölümine sebäp bolan separatistler boldyar. Putiniň fevralda eden öňkü saparyna Orban Ýewropa Birleşigi bilen Orsiýet arasyndaky gatnaşyklaryň ýakyn geljekde gawulanmagyna umyt bildirip, äli taraplary hyzmatdaşlygy östürmäge çagyrdy. Şonda Orban günmatar Ýewropada anti-Orsiýet siýasatynyň moda öwürlendigini, ýöne özüniň bu tutumda üýtgemäniň bardygyny görýändigini aýtdy. Putin fevralda Wengriýa gelende müňlerçe adam protest geçirip Orbany ýurdy Putinleşdirmegi besetmäge çagyrdylar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.